işleri bizlere anlat. Ýagny zamany hal, parsy dilinde zamany hal. Salam Molla Jora ogly Gunduz welaýatyň Kalaýzal ulusbarlygynyň Akdepe obasyndan Leýseý Zükür Akdepäniň mällimi bolýar. Men Türkmenistandan şul şikaýatym bar ki, munuň istişeni bizler mantykada hiç alan ýok. Aşgabatda bizler eşjek bolsak, ondan istifade etjek bolsak bir enten galdyrmaly bolýar. Täjigistan bar, Özbekistan başga tamam kişilerle hemme ýerlerini alýar we lekin Aşgabady eşjek bolsak hemişe seý suratda eşdi bilemz ýok. Türkmenistanyň nemelerini eşsek, radio radiolaryny we telewizionlaryny bizleriň ferhengimiziň ösmesine we bizleriň dilimiziň ösmesine hile faýdasy bar. Bir dakika otur, bir dakika sus. Mani her defa ki defter pok mikonam berim bere Ma hem به زبان خود آن داری که زبان مادری ما هست ترکمنی آن داری که Men Möwla Nurmuhammet, Balh welaýatynyň Çaý Ulusbalygynyň Salmany Parsi lisesiniň müdiri. Men alhamdulillah şol Wezareti Maryfda türkmeni dil seminary üçin näçe Mugallymlar bile şeýle iştirak etdik. Ol seminardan Rahnamaý mugallym bizlere hemmesini murur edip gördük. Ol ýagşy bizleriň mugallymlarymyz üçin ýagşy rahnama eken. Aýandada hem şunýaly ýagşy seminarlar Wezareti Maryf tarypdan şul türkmen dili üçin berilse, türkmen diline ýagşy muhit waky bolýar. Sawal şuňa girişdim. Teşekkür. Be jawab این سوال ما برادر ما که دو سوال داشتن در.